Kimde kim mut ümräge desegese bu video sizin üçün. Salam gadradan iyileşler, gowmya adaylaňyz. Bugünkü temamız ümrä nädip mut şekilde gidip bolar. Yani Suudi Arabistanyň Haç we Ümre Müdürlüğüň yani ministerligiň programmasy var Nusuk diýip. Mene adyny ýazyp geçer we videosyny goýjak. Şol programmada girýäňiz, özüňize sahyp açýaňyz, kaýda bolýaňyz, registrasiýa bolýaňyz, ondan soňra içine girişip gireningizden soňra mut free umra dip durandır şoňa basýaňyz, şoň içinde size gapylar çykar 4 sanyk. Şol gapylaryň birine girýäňiz, ondan soňra içinden size sorawlar çykar. Kur'an-ı Kerimden mi ýa-da İslam tarihinden mi haýsy soraw bilerin diýseňiz, şoňa girýäňiz we soraw eger-de dogry bilen ýagdaýyňyzda çekiliş görnüşinde günne bir adam ümrä uradylýar. Yani 30 günne 30 adam bolýar karaçym bir aýyň içinde. Sizem şansyňyz deňek görüň. Eger size de çykan ýagdaýynda mutçok, yani uçak biletiniz, vizaňyz we atelyňyz mut bolar. Yani Suudi Arabistan tarapyndan garşylanýar. Sizem deňek görüň şansyňyz belki size de çykar. Häzir men videosyny goýan, videoda da nähilek edilişini girip görüp bilersiňiz. Häzirlikçe saglyk hem azadaçy. Yan kaydık geçen programam şul, şurada free 30 umrak trip diye şuna basyanız ve içinde şuna kapılar çıkıyor. Bu yerin basan ýagdaýyňyzda siz öňüňizden sorawlar çıkıyor. Haýsy soraw bilerniňiz şoňa girýäňiz. Men günne bir sorawga jogap berip bilýärsiň. Şoň üçin dogry jogap beriň. Bye.